بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. أحكام الصلاة والطهارة مكروهات ناتجدانة أيدبتق شون أرتونا غالبتي إن شاء الله شون إيدن أيدارس. مكروهات ينبير نماذن içinde manlay velen secde edip de burun degirmese şu mekruhlan bir şey. Yani fakat burun degiriye manglayını burun degirmeyecek, fakat manglayını degiriye burunda da hiç olur yok, yara yok bolsa şu mekruhlan biri. Ondan sonra gözünü yimip okuya, yani dik duruya, oturuya, secdeye git, hemmesini gözünü yimip gitiya. Şi mekruh şi. Gözünü açık koymalı, sünnet gözünü açık koymak. Megerin ki şol gözünü yimanna hevore huzurluk şu köfeliyen bolsa, pikir cemleniyen bolsa, şu derekli işgali yok. Näme diýip mekruh bolýa gözüni ýymanda? Şola gözlemeklik mustahap bolan ýerler we sünnet bolan ýerler, şola aýyrlýar. Meselen mustahap bolan ýerlerini sanapdyk awvel gerekde. Indi şol gözlemeklik ýerleri aýyrlýar, şo derekli mekruh bolýar. Ýöne maslahat derekli bolup, şonu gözlemese, gözüni ýym oturdy, hewore huzury şu köfeljek bolsa işgali yok gözünü yımanның. Yine de ağzında bir zat bolup namaz okuymaklığı yine mekruh. Sakız, ya çigit, ya nohut, ya başka bir tağam, her bir zat bolsun, ağzında durup o da yöne kıraatını hiç ağzında zat badığın belli etmeyen, kıraat hiç ütgemeyen bolsa, şonna mekruh. Eğer ağzında meselen kıraatın men kaçacak bolsa, meselen Elhamdülillahi Rabbil Alamin nime elhamdülillah çindirek dili bilmerek çolaşak bolsa namaz fasit bolýar. Pes meni ağzında zat bolmanjak okuymaly. Ondan soň ağzın içinde, yani dişin arasynda näke bolup duran zatlary ýutmak mekruh. Eger nohut ýalak bolmasa, nohutdan kiçiňrek bolsa, fakat mekruhluk gelýär. Eger nohut ýalak ya nohutdan ola korak bolsa, şonu ýuwdata dişiniň arasynda näke zatda bolsa, mundan namazy bozulýar. Indi ol daşyndan gelip suw içde, daşyndan gelip nahar ýese bula hökmen bolýar namazy, oň gurruňy ýok. Ýöne agzynda näke bolup duran zatda nohut ýalak nohutdan ola korak bolsa, bu da ýuwdata bolýar, onuň kiçik bolsa fakat mekruh bolýar. Ondan soňra Bismillahni amini cehr aýtmak bu da mekruh. Sünnetden sanapdyk egunçak. Inni şonu aýdataň näme? Bismillahirrahmanirrahim. Amin diýýär. Şol mekruh. Ondan sonra qiraatyny nirde töketýär, rukuk bar ýaka töketýär. Meselen Kul huvallahu goşup durdanny. Lem yelid we lem yulad we lem yekul lahu kufuwan ahad. O diýdine elindegirenden sonra kufuwan ahad diýip şo tada aýtýar. Şu da mekruh namazy. Näme diýip şol qiraat her gaýtyn jaýyn etmeli. Ondan sonra bir divara ya asak ya bir zada söýünüp namaz okuymak mekruh sagadama. Emma olurlu bolsa hiç işgali yok. Hatta olursuz adam, hiç oluru yok, salim adam nefil okuyya, birden bir ýa ýadap ýaplanma hatm okuyupdy, ýa-da ýa şonda bir azık ýaplanaya. Oň işgali yok diýe. Ýöne berk par namazlarda, sünnet namazlarda onu oluruň bolman suratyny bir zada ýaplansaň bu mekruh bolýar. Eger oluruň bolmasa. Oluruň bolsa işgali yok. Ondan sonra namazın içinde yürüýärsäň, ýene namazyň bozulýar. Namazyň içinde yürümek dogry. Megerin ki sen ewiňdäki sepde boş durýa. Boş durýa, mende ýygyňda durmak mekruh. Hökmen yürüyip ewine gitmeli, näzire yürümeli. Yürüýäňde bir gadam artýan, ardyma atyp durýan. Oburyny artmaýan. Meselen sag aýagy ew alsaň, çep aýagy sag aýagyň gapdaryna getirip goýmaly, ýamaşadan sag aýak bilen ardyma atmaly. İkisini evvel sag aýak, ondan sonra sol aýak bilen ewe gitmeli da. Ya ewinçe çep aýak alsaň, ondan sonra sag aýak gapdarda durmaly. Ondan sonra ýamaşa ýene-de bir aýagyň bilen ewe gitmeli, şeýdi gitmeli. Şonda işgali yok. Eger ewiňde açyk yer bolup gitmeden o da mekruh. Pes ýanqyalyk ýörüýse, ýöne ýörüýkden o bozjak. Ondan sonra sagyňa soluňa yranaýan. Bu da mekruh. Kär aransaň bir namazyň da bolýar. Çon huzur şu aýryp bir namaz okuymaýar, o diýdirçek bolsa özüne, bir namazyň bolýar. Emma şonu bir näse tarap beýlek şeýlek yrgyna yranasaň, bir tarap iki tarap bir namazyň mekruh etýär. Pes ıranmanjak dogurja durmaly, sekinet, aramlyk,
Hi vakar bilen durmaly namazda. Ondan sonra sinek ya bilmeýän çiýbin ya da bit öldürmek mekruh namazyň içinde. Ama birje eliň bilen basyp çykyp berýän mekruh şi. Megerinki yılan öldürsen ya çiyan ýaly bir zat öldürsen ol gelip seni helak etjekde. O da emele ketir bolmadyk zat bilen. Nemeden o gidakam agaç pil zat getirjek bolsaň munda namazy bolýar. Emma hemen juri ýöne gelakam bir ayan galdyrakam yılanyň ayagyň üstüne kellesine basyp öldürjek bolsaň ya çiyan gelakam şol kelle ayagyň üstüne basakam öldürjek bolsaň we hiç jaňa gitmänjek. Myň namazyň bolmaýarda mekruhçylygy da ýok. Ýöne bärki zatlar siňekdir ýaňydyr çiýbinde o zatlar öldürsen bu mekruh bolýar namazyň. Eger kärrek emel etseň o namazyň bolýar şol emele ketir bolýar. Ondan sonra tamaniýany terk etmeklik rukuda sujuda bu da mekruh. Inni terk edasan wajiby terk bolup secdesi da wajib bolýar. Inni bilen her gaýty gelipdir ýöne asah riwayat şol wajiby terk bolmaklyk ýa-ni secdesi wajib bolýar tamaniýany aram almak rukuny dogurja gitmekni awa gitseň bir mekruhluk getirýär. Inki bäri baş mekruh bolýar hökmen pes dogurja etmeli rukuda. Ondan sonra bir surany bir farz namazlarda tekrar tapdyryp durmaly. Eger başga surany bilýän bolsaň, diňe kul huwallany bilýän, muny oky bermeli işgali ýok. Yöneten suradan ihlasdan gayri näsi bilýän, falagy bilýän, fiili bilýän ya başgaky nam suralarda näçe denetini bilýän, fakat birçi surany okuýmaklyk mekruh. Hatta bir surany fakat palan her surany fakat erti namazda ya palan surany öýle namazda okuýmaly diýip ýüreňe gidip şonu okuýup ýersen bu da mekruh. Megerinke kän surany tekrar edeniň mekruhde nefil namazlarda mesela kul huwallan 10 gede koşýan hiç işgali ýok. Emma ýanky pardlarda 10 goşmaklyk bir mekruhluk gelýär. Ondan sonra isgamak mekruh. Yani isgasan birdenne burnuňa gelýär. Edaýan, isgayan bir de mekruh bolýar. Emma öl dem alypdyň ýöne bir atyr bolup durup bir gaw is bolup gelýär burnuňa, myň işgali ýok. Bilesildi şonu isgajak bolup dem alsaň bir mekruh. Ýöne dem alypdyň burnuňa gelen myň işgali ýok. Yel fewç bilen yel wursaň bu da mekruh. Yani aras salajak üstüň we wara qylýan, şonu yel fewç bilen yel urýan, şu mekruh. Bir gedek ya iki gedek bolsa mekruh. Emma eger 3 gedege barsa, 3den köpeňrek bolsa namazyň bu da bolýar. Ondan sonra yeňiňi tirteňe gelýänçe çermep namaz okuýmak bu da mekruh. Pes belli bolýar, ýanky gol qysga belek namaz okuyan köneň golu qysga keçenrek bolsa, bevelene pes okuýmaklyk mekruh bolmaly bolýar. Çon yeňli bolup şonu çermeden mekruh diýipdir, pes o da mekruh. Pes gaýrat etmeli, namaz okuýjak bolamyzy edepilje, yeň uzyylja, aýaň uzyylja bolup duran halatyny namaz okuýjak bolmaly ýanky julbardadyň. Onu habardar bolmaly. Ondan soň barmaklaryňy sejdede kaň kıbladan yüzüne vuruyan da orja koyan ya beylekliğin oturuyan yani sen oturanda yan secdeye gidip dukan barmaklarını yukarı karşın evuriyan mekruh şu namazın hükmen kıbla karşın evurmeli. Megerinki odurun bolmasa odurun bolsa mekruh değil. Emma odurun bolman etsen mekruh bolýar. Ondan sonra öz yankı elleňi yerde jaýyna goýmaklyk bada. Meselen dik dukan göbeň aşagyna goýmaly ya gursoň üstüne goýmaly, secdede kaň hökmen ýanky gulaň aşagyna goýmaly, burnuň ortasyna, eliňi meselen diýdiň üstüne, ýanky buduň üstüne goýmaly, secde rukuk gidende diýdiň üstünden tutmaly. Şu zatlar terk edasaň näme bolýar? Şu zatlar terk etseň bu bolýar namazyň mekruh bolýar. Pes muňa gaýrat etmeli, namazyň mekruh etjek bolmaly däl. Ondan sonra mekruhlyň biri nämedir? Öz tekbir rukun tekbirlerini, secden tekbirlerini terk etýär. Ya kamil aýtmaýar. Yani sen rukuk baryan Allahu akbar diýmen. Rukuk barandan sonra Allahu akbar diýen. Ya Allah diýakam ekberini aýtmaýan. Şu naqs goýduň bolýar. Bu da namaz näme bolýar? Mekruh bolýar namazyň. Ştatyny etmeli. Kimde goýmaly? Ya secde rukuk baryakan, ya secdede tekbirin rukukun tekbirini tökötýän. Ya başga bir ýerde tökötýän. Şu taýlarda pes gaýrat etmeli, namazyny kemçilik getirmeli. Ondan sonra mekruhlyň biri nämedir? Tekbirlerini, azkarlaryny ütgep baryakan getiren ýanky bilen bilerek. Yani sen haçan sen suran tökötdüň dämi?
suran töködünden sonra inne Allahu ekber diýmeli. Ona aýtdyk eger suran rukuda tököseň bu mekruh. Enden Allahu ekber diýip o rukuk baranda da ekberini aýdan inne aýtýan. Şi mekruh şi. Sen şol tekbirleňi her kıymyllaň arasynda bolupdyna rukudan secde edende, kıyamdan rukuk edende, secdeden kıyama galanda ya qada galanda şoň aralygyny wara tenzimlemeli, düzgünni wara getirmeli. Ini şo da döketmeli. Meselen etekden goýaňa bar, etek bar ýaňy meselen rukudan secde bar ýaň. Şonu sen Allahu ekber diýip dogurca etek baraňda reýetin döketmeli. Şunjylyk miri allamaly. Eger şeýle etmeden ýene de kerahiýet gelýän amalyňa. Ondan soň yanki kelleň derläpdirsiň. Ya bir zat gum ýabyşypdyr. Şunu mesh etmeklik de mekruh. O etmesizlik aýdandyr. Ahyryna mesh etmeklik mustahap diýip. Indi mesh etseň mekruh. Namazyň ortasynda. Megerinke namazyňa halal ward etjek bolsa, bir seni meşgul etjek bolsa, namazyňdan seni huzurlukçuň taýyrjak bolsa, dampdu bir zat edip ýöre derläp bir eliň bilen tykdyň, bir ýeňilejek bolsaň, ya ağırdıp duran bolsa, onu bir aýyramaly müşkili ýok. Ondan soň tasawwir wa. Tasawwir diýdigi näme? Bir zadyň suraty. Jandar bolup duran, jany we zadyň suraty, adam bolsun, heýwan bolsun, guş bolsun, fark etmeýär. Şulan suraty bolup, adamyň üstünde bolup namaz okuýmaklyk mekruh. Ya secde etjek jaýyny şolar bolmaklygy mekruh. Ya sağınna, solunna, egunna, defetinne de bolmaklygy mekruh. Emma ýerinde bolsa, ol mekruh däl. Ya aýagynyň aşagynda defilep secde etjek jaýyna bolmasa, bu da mekruh däl. Ya kelleti aýyrlanmasa şol secdäki suratyň, aksyň, o da mekruh däl. Ya beter kişijik bolupdyr o secde etjek jaýynda goýganda saýgaryp bolanok nämen aksigini, munna da mekruh däl. Ýöne şi timsal inni aksbil aksyň urruňy. Inni akisli bolup duran zady könüňde balaňda hiç goýmaly däl. Edici walla. Şi bir neçe könekleň üstünde akly goýulýar. Asal almaň şu zatlary etmeň. Musulmanlyga asal gelişýän nädir ola? Şonjuluk zat bilen namaz okuýmak dogry däl bolsa, pes başga ýerde de geýmek dogry däl şolary. Ondan soňra bir neçe öýlerde mujesseme goýulýar. Mujesseme diýdigi näme? Bir jandar, enma ýanky aksleň içinde jany ýok bolup duran zadyň aksy bolsa işgali ýok. Gülünki, ya bağınki, ya daşınki, ya suwunki bolanyň, ya öýünki, aksy bolanyň bilen işgali ýok. Emma jany we zadyň aksini goýmak bir dogry däl. Ondan soň şi mujesseme goýulýar. Mujesseme şi jany we adamyň, ya ýolbarsyň, ya bilmeýän bir guşuň, garar jany we zadyň timsalyny mejerdilýär. Nämeden? Ýanky daşdan, ya geçden, ya agaçdan, ya palçykdan şiratlardan bejerip goýulsa, şi timsal diýilýär şuna. Şular asıl etmeň, getirmeň oýa ferişte gelmeýär diýär oňa. Ferişte gelmeýän ýere hiç etmeň bu zatlary. Şonjuluk zatlary döwden ýok odan. Megerinke şol gurjak bolsa, oglançyklaň oýnaýan zady bolsa, dogry bir neçe öýlere baranda baý men oglançyklaň gydyp goýýanny. Oglançyklaň eline berýänmişin diýende, ýok beremok diýär. Pes onu timsal diýip goýulýar da ony. Oglançyklaň eline berakamşyn defilenip beren bolsa, onu işgali ýok. Emma şonu otada goýulyp, o hiç ellegimejek käde süberilýän bolsa dogry däşi. Jaly zadyň şynjyryk zadyň goýmak asıl öýde goýmaň. Ama beýik ýerde oturup, defede oturup, ya okuyup, etekdäkile de muktadile de etekde bolup, ya muktadile defede bolup, amam etekde bolsa, bu namaz mekruh bolýar. Megerinke kawmlardan bir neçe amam bilen bile duran bolsa, şo beýik ýerde ya çökök ýerde munda işgali ýok. Ýoksa mekruh bolýar. Ondan sonra bir muktadi mame üýüp duran adam ewünnäki sepde bir neferlik jaý ba, ýygynnäki durmaklyk mekruh. Hökmen ýörüp ýanky aýsymýarlar, bir gadam artyp goptana durup, ýene bir gadam artyp goptana şo aýagyny goýup, ondan sonra ýörümeli. Şoň ewüne baryp durmaly, mekruhluk etdirmeli. Birden ewdäki namaz bolup giden bolsa, hökmen ýygynnäki ýörüp bek barmaly şoňa. Ondan sonra ýol geçilýän ýolla, hemmeksin geçirip barýan ýoluň ewüne namaz goýmak mekruh. Şol ewünen adam geç günäkär bolýar, pesden etmeli. Ya düz okuyan, düz okuyup evinde sutra koymayan. Sutra diýdigi näme? Bir barmak ucu ýaljak bir zat evvel aýdyldy ola, ýöne barmak ucu ýaljak ya uzunlygyda bir yarım metr ýalak, bir gel yarım metr ýalak bolup şonu çömmolduk goýmaly. Ýatyryp goýmaly, megeninki ýatyryp jaý ýok bolsa çümdürmäne, onna uzunlygyny goýmaly. Ýalyny goýmaly, hatta çekmeli.
hat çekmeliyanna eger jaý bolmasa hat çekmeli, onu hat çekmek bilen bolmaýar. Ýa-da şol medenlerek oturguç ýalak ya asa ýalak oly korrak zat goýup öňünde goýmaly. Özüne sag ya sol gaşyň barabaryna goýmaly. Onun öwden geçeniň hiç işgäli ýok. Megarenki tutura gerekler geçilmeýän ýol bolsa ya sahra hiç bir düzde bolsa hiç kim geçecekligini dagyk bilsen, onu goýmanyň işgäli ýok. Ýoglam eger adam geçer diýip gumanyň bolup daý geçde geçer diýsen, onu goýmasaň sana mekruhçuluk getirýär namazyna. Gubyrçulukda namaz okumak dogurdy. Gubyrçuluň içinde okumak dogry emas. Daşyny okuýakam, nefilini okuýaňda onuň gubyrçuluk dogan etýär, ýanky nefil namazyny sogamyny bagşlaýan meň işgäli ýok. Gubur gabrlaryň içinde durup üstüni basalap gabra bakyp namaz okumak dogry däl, mekruh. Hammam baniyede namaz okumak da dogry däl. Megarenki şoň teýýarlanan jaýy bolup öýdi bolmasa ýokam mekruh. Gabrda da şeýle ýöne okuýan ýerinde gabr bolmaly. Gabrstana da namaz okuýmak teýýarlap gabr bolmaly diýip öregine işgäli ýok, ýokdym okuýbermeli, gabrdat ýok bolsa şoň okuýjak ýerinde. Ondan soňra namazda pardyň okuýandan soňra ýygynyň sünnet bolsa, şonda sen oturup ýöne gurrun edip oturmaklyň mekruh. Derrew sünnetiň okuýmany durmaly. Megarenki ýygynyň şu dogany okuýamaly. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Allahumme entes selam we minkes selam. Tebarekte ve taala ýa-dal jalali wal ikram. Ýa-menden köpeňrek azyrak bolup turan dogalar başlary etýän, ondan sonra okuýbermeli. Ýogdym namazyň mekruh bolýar. Ondan soň öýde sünnet okuýup dursaň, gidaka mesjidde parda okuýjak inni, şoň aralygyna keplemek hakyň ýok. Kepleseň namazyň mekruh bolýar, ýani edenişiň mekruh bolýar. Oň sogaby kän adalýar, munny etmeler. Ondan sonra yanki sıncan saptu, yanki tedekleme ya peşewlemesi wara qissaptu, namaz okuyan mekruh bolan namazyň. Sınjaladyň qissamalle täredin qılıp ondan sonra barmal namaz okuýmaly. Ýöne bir dene sınjan qissaya wagtda geçip barya. Ya cemaat geçsekden amama üýüp şumat qissya bir dene amamada üýjek bolupdy. Şonu onu işgäli ýok diýipdir. Wagtlar bolsa ýöne. Geçsek, wagt geçsek, cemaat geçsek bolsa, emma giňişlik bolup sınja gitmeýän şol qıssap durun halatynda barsaň bil mekruh bolýar. Şo bedeniňe diýär hem pedgurukşuňa diýär bolýar. Ondan sonra namaz okuýup duranyň arasynda sutra goýupdyr, ýa diýwaryň ewini okuýupdy, bir sutunyň ewini, şoň aralygyndan geçen adama da mekruh bolýar. Geçen adama mekruh. Emma sen sutra goýman okuýan bolsaň özüňe mekruh. Halkyň geçsek jaýyny okuýan bolsaň saňa mekruh bolýar. Habardar bolaylyň pes namazymyzy geçiljek jaýda ýa namaz okuýup duran adamyň ewininden geçmeklik bolmadyn. Gasbi ýerde de namaz okuýmak dogurdy. Bir adam bir gasp edipdir. Ondan sonra şondan gelip namaz okuýmaklyk şoňsyna mekruh. Ýa-da bir nefer ijada beren namaz okuýmaklygyny ýerine, şonda da namaz okuýmak mekruh, ijada okuýmaly. Ýok men bir ýeriň ýerini okuýjak bolsaň, ýa öýüni okuýjak bolsaň, ijada ondan sonra okuýmaly. Ajygypdyň, naharda amada, çay amada ýypşek. Namazyňa da wagt bar. Inni gelip namaz okuýakam, ay namaz okuýup öýüni rahatçyk ýygyny diýsen mekruh bolýar. Evvel karnyň doýur, ondan sonra gitdi namazyny okuý diýär. Ona näme diýip şonça pikiriň naharda çaýda boljak daýan. Pes huşuň tarp boljak diýär. Pes namazyň mekruh etmeli. Namazyň çarasyny okuýjak daýan nahara ýetişek bolup, ýa pikiriň namazda naharda boljak namazda bolmany. Her suraň ewinne Bismillahirrahmanirrahim diýmek mekruh. Fatihaň ewininden aýtmaly. Emma suraň ewininden aýtmak mekruh diýipdir biziň ulama alamynyň köbi. Bädili dogry diýär, o Şafii mezhepde dogry, emma Hanefi mezhepde ol aýtmak mekruh diýär. Ondan sonra garnyny üýlüňe degirip ýa-da çiginiň ýazyp, ýa-ni bilegiň ýazyp barmaklaryň rukuda meselen çaşyrmany etseň, şula da mekruh bolýar. Evvel aýtyp gurrun şeýitmelip etmeseň mekruh bolan hemmesi. Dikdum şonna bir aýaň üstüne agyram berip bir aýaňa istirahat etýän, din jalýan. Ya ol aýaňdan din jalýan, şu da mekruh etmeli. Megarenki nefil namazda bolup uzak bolsa şonu edamaly, bilen agyramasy sonuçy ýöne bär par namazlary etmek dogry däl. Wajyplardan birini terk etmeklik bu da mekruh bolýar. Mekruh we tehrime harama ýakynjak mekruhşy. Ondan sonra sünnetlerden bolup duran sünnetleri, iki yank aýtdyk sünnetleri, şolardan bir sünnet terk etseň bu da mekruh, tenzihe bolýar, bädiler de tehrime de bolýar. Olar da terk etmeliler sünnetlerde jaý getirmeli ýa-ni bilen sünnetlemdi. Ondan soň bir sura okuýan, şoň defetinden bir sura okuýmak bu da mekruh. Ýani näzirek? Sen Sura-i İhlas okuýan,
Kul huvallahu okuyakam ikinci rekatta İza Ca'nı okuyan. Ya Kul a'udhu birabbin nas yani Falaq nas okuyan, ikinci rekatta Falaq okuyan. Bu da mekruh. Yani iten doğurca Alhamdan, Fatiha'dan, ondan sonra Bakara, Alif Lam Mim qaytya şoň düzülüşine göre ta Nas'a gelýänçe şeýle düzgünne göre okuymaly. Tersini okuýsaň ýene namazyň mekruh bolýar. Hasıla kelam, yani hemmetin üýşüremizde bir adam wajyplardan bir wajyp terk etse, ya mekruhlyň bir ýerine mekruha murtakep bolsa ýanky aýdalanmazdan, sünnet terk etsin ya mekruhlyň bir ýerini etsin, şi adam eger mekruh tehrimi eden bolsa namazyny gaýtalamaklygy wajyp bolýar. Yani şol wagtda bolsa, wajypdan bir ýerini terk eden bolsa, mekruh tehrimelen bir ýerini eden bolsa, şol wagtda häzir öýlen wagty meden edipdir, öýlen wagtyndan geçmedik bolsa gaýtalamak wajyp, pardy bitti, işgali ýok. Gaýtalamany bilen işgali ýok, ýöne günäkar boldy, işgalişki günäkar bolýar, günahyna rady bolup goýamany. Emma wagty geçenden soňra onu gaýtalamak gerekkä. Gaýtalasa gawrak, sogabi kärrek. Ýene de mekruh bolan bir zady näme? Bir kaptanyňda telewizion aýdypdy, ýa-da radio aýdypdy, ýa telewizion ýanky başga bir meşguliyet bir gurrun edipdi, qara fikrin şoňa gitjek bolsa eşdilip duran zat, şo taýda namaz okuýmak mekruh. Başga ýerde gidip namaz okuýmaly, taýka namazymyz mekruh bolmarýala. Elhamdülillah, namazyň mekruhlaryny, sünnetlerini, adaplarını aýdyp eşdirdik. İnşallah mundan da kärrägini biljek bolsaň öz ulamalyňyza, imamyňyza şolaň bir ýanyna baryp öwrensek, inşallah bularda hemmetini mundan edafarak biler. Inni inşallah inni gurrunda namazy fastet ýanlatlar aýdyp ve namazy näzir okuýmalygyny inşallah inniki zelede aýdyp eşdirer. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.